adamlar bölünýe iki topara. Birisi ölüler, biri diriler. Ölü köpmi diri dip soramda, ölü köprek bolaymasyn diýdiler. Adam ogly asyrlaryň içinde en çegede ganly daňa baş goşdy. Görnäçedi geçen urşuň ödünni dünýä bilen ebedilik goşlaşdy. Ene şeýle gowgalar ýad edip oýlanymda öz-özüňiz biliberim. Bilsem de men ölenleriň köpdigin hemmesine ölü diýip bilmerim. Hak iş üçin gurban bolan äärleri ilim gulum ýaşadyp ber arada. Ölü däller ölenleriň hemmeti. Diri däller dirilen käbirde. Entek şo dirilen içinde bir mahallar ölüp giden dirikän ölü bolup gitmedi ýaly öleňde diri bolup ýaşamaly dirikän.